Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 11 dekabr 2023 yıl. Nesip bolsa ertir Türkmenistanyň bir taraplyk güni. Kızgın çyn ýürekden gutlaýaryn. Bu bir taraplyk näme aslında? Yani bir taraplyk diýende vatandaşlarımız dürlü o düşüncelere eýerýär. Biz praktikada kän gördük, kän gawatlaşdyk. Bir tarap döwletde eýle bolmaly, beýle bolmaly däl diýen herkili gürrüňler bolýar. Indi şu taryhyna seretsek, men özüm için aýtsam, 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda bir taraply kabul edilenden soň, biz taryh muallimimizden soradyk. Şo döwür 5-nji klass okuwçysy muallim, bu bir taraplyk bolanda näme bolýar? Muallimiň düşündirişi boýunça, bir tarap bolanda döwlet armiýasy bolanak. Şo 185 döwlet gol çekdi, şol döwletler bizi goraýa, bizde regularny armiýa bolmaýady. Emma şu gije gündizde hatta bağışlan welin Palnoy hassa saldatlarım gulluga alıp ýörler. Meniň özümün gulluk eden döwrüm. 2003-nji ýyl ýadyňyzda bolsa gaýşniklaram saldatdy, o derwez açyp ýapýan ahranada saldatdy, paxta ýygyýanam saldatdy. Şo döwürlerde şeýle bir saldatlar alındy. 2003-nji ýylym edil bir taraplykdan 8 ýyl soň. Hatta bağışlan welin bizim waýançasymyzda, harby bölümimizde kiç meydanyny aşagyna etdiň eskerlerim bardy. Has düşnükli dilde aýdanda aşagyna sip durýanlar hatta gulluga aldylar. Emma şo muallimiň döwründäki aýdan sözlerine esaslansak, bizde regularny armiýa bolmaly däl dese, biz bir tarap döwlet, bizi goramaly däl, hiç kim bizi çözmeli däl, o bizim waýanly konfliktlere, uruşlara girmeli däl diýip şuňaly düşündirdi. Ondan başga ýene bir unsuňyzy çekjek mesele, muallimimiziň aýtmagyna görä, bir tarap döwletiň paýtagty Aşgabat şäheri dünýä standartynda ılalaşdyrıcı merkez bolup rol alýan. Ýagny iki döwlet uruşsa, iki döwletiň baş tutanyny rusçalap aýdanda stol переговор, gürrüňdeşlige çagyr bilen bir şäher hasaplanýar. Emma 95-nji ýylyň 12-nji dekabryndan şu güne çelle hasaplasak, dünýäde bir topar waýanly konfliktler, harby çakmışmalar bolup geçdi. Emma iş yüzünde hiç bir vakt 95-nji ýyldan şu güne çelle Aşgabatda iksany waýuýşy strana diýip iksany uruş edip oturan döwletiň baş tutany ılalaşdyrıcı stola oturanyny biz görmedik. Onda diýmek bu bir taraplyk näme bolýar? Şu barada ekspertlerimiziň, aktivistlerimizin pikirlerini alsak, bir taraplyk diýende näme düşünýär vatandaşlarymız, bir giňişleýin gurrun berseňiz şu zatlary. В общем-то, история нейтралитета, она вообще, в общем-то, довольно интересна. Первый, кто принял постоянный нейтралитет, это была Исландия. Она его приняла в 2018 году правительством. Затем в 1937 году Ирландия в Конституцию тоже ввела статью о постоянном нейтралитете, где было написано, что война не может быть объявлена, государство не должно участвовать в какой-либо войне без согласия Палаты представителей. Затем в 1955 году Австрия объявила о своем нейтралитете. В 1981 году Республика Мальта приняла декларацию относительно нейтралитета, в котором сказано, что Мальта является нейтральным государством и отказывается от участия в любых военных блоках. В 1991 году Камбоджа приняла нейтралитет, когда в Париже в 1991 году состоялась конференция, и на этой конференции был подписан заключительный акт. И вот в этом акте было написано, что Камбоджа нейтральная страна, и она не будет вступать ни в какие военные конфликты. То есть мы видим, что даже страны, которые не прошли, как сказать, через ООН, они сами могут объявлять нейтралитет и сами проводить такую нейтральную политику. То единственная страна, кто принял нейтралитет через ООН, это был Туркменистан. На мой взгляд, Ниязов был тщеславным человеком. Ему всегда хотелось быть изобретателем чего-то нового, и всегда он вот этим пользовался. Кто непосредственно участвовал, внес большой вклад в том, чтобы нейтралитет туркменский был принят, это, ну, вы знаете, это бывший министр иностранных дел Борис Шахмурадов.
начальник международного отдела аппарата президента это Язгильды Гундагдыев и посол Туркменистана при ОБСЕ Батыр Бердыев. Судьбу их вы тоже знаете. Вообще-то нейтралитет бывает разный. Постоянный нейтралитет – это статус, когда закреплен в его конституции и гарантируется международными договорами. Позитивный нейтралитет, предусматривающий неучастие в военных союзах. Традиционный, он не связан с международными правовыми обязательствами, а главным образом определяется добровольной позицией государства по отношению к вооруженному конфликту. И четвертое – это договорной, который определяется международным договором и обязанностями сторон. Вот это нейтральные статусы. Что касается Туркменистана, после принятия нейтралитета Ниязов стал, это, как бы говоря, развязало ему очень сильно руки, и он говорил, что мы нейтральная страна, и мы будем проводить независимую политику. То есть под этим лозунгом он стал проводить экзотические реформы, повел республику по дороге своего понимания. То есть он тогда урезал образование, вы многие из вас прошли через это, культуру, здравоохранение, науку. Самое плачевное, он урезал права граждан в системе государственного управления. Люди были лишены голоса. Когда Туркменистан принял нейтралитет, а тогда Туркменистан входил в состав СНГ, Ниязов первым, что сделал, он отказался от Фрунзенского соглашения. Там, когда проходил саммит СНГ, там приняли соглашение о безвизовом режиме. Мы, первая страна на постсоветском пространстве, отказались от безвизового режима и стали вводить визы для граждан других стран, и, соответственно, другие страны стали вводить визы по отношению к гражданам Туркменистана. Ну вот это я просто коротко скажу. Спасибо. Anlatırdağı dünyalı düşünceler var halkın düşüncesinde. Yani bilişiniz yalı bayramçılıklarda günah geçişlik Pamilovine Türkmenistan'da amal aşırılıyor. Yani Kadir Gecesi'nde. O halkta şunyalı düşünce var. Bir neçe kez akavat geldim. Соотношение по процентам количеству населения halkın umumu ilat sanının процент hasabında şu belli bir görkezlen dereceden tutsaqlıqda adam sanı kən olsa автоматически de neytralitet elinden alınıyor. То есть теряет neytralitet eğer şu türmedeki adam sanı köp bolsa общий ilatın процент hasabında bir taraflık elinden ayrılıyor diye. Şonun hasabını şu bir taraflığı yitirmeyecek bolup bir taraflı как видим şit olup dur, kalkan olup dur, köp neme uğurlarda. Şonu yitirmeyecek olup hem diye özünü gowu görkezmek için ana günah geççi, o bağışlaya, uzak yaşasın zat deyip hem özünü öldürmek nemesinde, prinsipinde şu metodu ulanıyordu. İkinci taraftan hem şu bir taraflığı yitirmezlik için. Şol halkın şu düşüncesi doğru mu ya yanlış mı? Hakikaten var mı şonun yalırak kada kanunlar? Нет, это просто ошибочное мнение, выдаваемое за желаемое. Никто страну не может лишить нейтралитета, если она сама от него не откажется. Это первое. Второе, есть само принятие нейтралитета означает о том, что страна не будет участвовать в международных конфликтах или военных действиях. Если это будет нарушаться, то, естественно, другие государства не будут признавать нейтралитет. Хочу сюда добавить, вот Атамурат говорил, что нейтралитет приняли, но за столом переговоров президенты конфликтующих сторон или главы правительств этих государств не садились за стол переговоров именно в Ашхабаде. Да, после принятия Туркменистаном постоянного нейтралитета Центральноазиатский регион, он вообще считался взрывоопасным. Тогда еще очень сильно напряженная обстановка была в Афганистане, и он тогда принял решение открыть региональный центр для того, чтобы организовать площадку для переговоров. Но, к сожалению, этой площадкой Туркменистан не пользуется. Он лишь только является инициатором различных деклараций. Это в общем. Причем некоторые из них
довольно экзотический, скажем так, объявить день велосипедиста. Можно сказать, что вот этот региональный центр ООН, он просто существует на бумаге. Alisher Sahatov söz soruyor. Alisher dinleyiz. Салам алейкум также, Мегза, Яна Березек. Смотрите, вот после вот этого вот нейтралитета алыннан соң бізара именно халка пейдасына просто хочу прокомментировать, да. В первую очередь, да, вот сіз айттыңыз, да, вот эти экзотические карарлар аладылар. Как бы независимый политиканың арқасына яшынып, да, мы проводим как бы независимый политический өзіміздің içimizde өзіміз çözeceğiz, да. И вот эти экзотические карарлары, законы, как они принимали, да, и до сих пор шүгінәче, именно могу вот так сказать, до сих пор шүгінәче они принимают такие решения, да, законы. Смотрите, вот сіз өзіңіз айттыңыз, вот эти Фрунзенские соглашения, да, Узбекистанның, то, что они отказались от безвизового режима, да, и шүгін, сколько уже лет? 30 лет, да, больше, нет, где-то больше 25 лет өтті, они отказались от безвизового режима с Турцией, понимаете? Это раз. Во-вторых, что она нам дало? Вот эта вот независимость, да? Это как, я опять-таки же повторюсь, то, что как просто закрыли банку, да, вот банканың içinde поставили народ и закрыли крышку, да? Мы нейтральные, мы независимые, никто в нашу политику не может влезать, да? И этим что они сделали? Түркменистанның экономикасını вот орыслар айтады, принесли вот до белой ручки, да? Что мы зависим от, как это называется, от цен на мировой бирже, да, от цен газа. Потому что 90% Түркменистанның газы экспорт ediladi. Вот если там упадет, все, падает наш доход, Түркменистанның в общем доходу падает полностью, да? Мы зависим от этого экспорта и от цен мировой зады. Hormatly vatandaşlar, yine bir gezek bellep geçeceğiz. Eftir 12. dekabr Türkmenistan'ın bir taraflık günü. Yine bir gezek kutlayarım. Indi şu bir taraflık diyende şu bir taraf diyen sözün asıl manası ne? Ne sözün izinden koşulma koşuluyor. Edil şu bir taraf diyen sözde sözün başındaki bi diyen söz umuman aydılanda siz diyen manada geliyor. Misal için emelsiz, yani emeli yok. O perzentsiz diyen yalı edil bi diyen sözüm şu koşulma. Edil şu manada geliyor. O bir devlet değil, devleti yok ya bir perzent. O bir tane deyip üzümün sortu var, çiğ diyor içinde ne bir tane değil. Yani bir taraf, yani tarafı yok. Tarafsız diyen neme manada geliyor şu söz. O umuman şonan bir bellep geçelim deyip nemettim. Bu umuman bir taraflık olanda yani benim öz düşüncem boyunca şu beylek devletlere önünde şu eden ettiliklere zaten biz bir taraf devlet bizim içerki ve daşarkı siyasatlarımıza beylek devletler koşulmasın diyen yalı o nemede biz öz gözümüzle praktikada görüyoruz. Biz bir taraf devlet. Ondan başka da bir hayran kaldırıcı faktörler hem akıl kavat geliyor. Hani egindeşim Alisher Sahatov o TikTok efir açıp efirde gurrun ver otur. Ya düşündür otur halka hani yer titreme hakta haberlerde aydılanak bolan tüveley uragan zatlar hakta o katastrofalar, avariyalar hakta hani büzmeyin partlaması, şoňa meňzeş hadisalar barada hiç hili haber berilmeye, haber beriş serişdelerinde diýende käbir vatandaşlarımız şu komentariyada yazıyor. Bizde o zatlar aydılmaz diye sebäbi biz bir taraf devlet diye. Ama bir taraf devlet bolanda şoňal habarlar aydılmaly däl diýen kada kanun ýok hiç ýerde. Men gynanýan şeýle sada halkymyzam bar içimizde. Ondan başka bu bir taraflık bolanda vatandaşlar yani Arnadur Dağanyň bellep geçişi ýaly o Niyazov o görýärdi bir täze açyşlar, bir täze dastyjeniýalar halka görkezmek üçin aýyna o ýadymyzda bolsa hatda 21-nji asyryň türkmen peýgamberi
Şu Allah kursağına koydu, ruhnamanı yazdı. Şu Allah taraplayın yazıldı. Hatta türmeden boşadılan adamlar ruhnama elini koyup, Kur'an'ı ruhnama elini koyup, o kasam edip çıkıyattılar. Ruhnamadan kasam etdiyen mendip. Şoň ýaly bir nemeler özüni öldürmäni gowy görýärdi. Gelin syn edelin. 11-nji dekabr bugün. Ertirem 12-nji dekabr. Watan habarlar programmasyna seredin. Bir taraplygy hakykatdan Niyazov alyp beren olsa, Niyazowyň şu ýerde rolu bar bolsa, ada agzalarmyka? Onu sorak. Syn edin seredin Watan habarlar programmasyna. Biz öňünden aýtdyk şonu. Hani Niyazowyň ada agzalýarmyş otaýda. Hani Saparmurat Türkmenbaşy ya Beýik Saparmurat Türkmenbaşy bize şu bir taraplyk miras goýup gitdi dip ada agzalarmy? Ýok. Ýok. Men häzirden çak etdim. Diňe arkadagy serdarymyz, howandarymyz ýene näme? Şoň ýaly sözler bilen dowam etjegine men göz ýetirip durun häzirden. Muman aýdylanda şeýle diskriminasiýa ýagdaýlaryna ýygy-ýygydan biz gabat gelýäs. O ýagny kult lichность. Alişer söz soraý. Alişer aýdyber. Независимость bizlere nime verdi? Независимость bizlere Niyazov'un birinci prezidentin 89 ili 92% ses verdi adamlar. Ova ne nime verdi? Şunkü günde независимость bizlere nime verdi? Atadan oğula спокойный, плавный переход власти. Yine nime verdi bizlere? Независимость yine nime verdi bizlere? Adamların Türkmenistan'ın içinde öz beçeleri bilen bile yanında bolmin daşad yurtlarda sergazdan bolup вот этот нейтралитет bizlere adamların simyasını bakma için daşad yurtlara çıkıp yine işlep ürettiler. Yine nime bizlere verdi, ayrılık verdi. Neytralitet nime verdi bizlere? Yine ben aktivist Turciyada da nahajus. Sesimi eşittir bilemiyor. Kan değiştir bilemiyor. Я вам так скажу, то, что фабрикуют все. Могут там, вот, на данный момент, я как слышал в Туркменистане, то, что на меня уголовное дело завели. Не только на меня, а там Мурат Сапаров. Şurada oturan bütün aktivistlere дела завели. Понимаете? И это все, Анадурдааның айтыштак, это как бы внутренняя политика, никто не может вмешаться, да? Вот что дало нам, да? Дискриминация, все, вот кәтта букет bizlere yine şu нейтралитет verdi. Пока на этом все, Buyur Атамурат. В принципе, вот эта политика Ниязова, она была построена таким образом, когда ему выгодно было, он участвовал в каких-то мероприятиях. Когда ему невыгодно было, он просто-напросто уходил от этого вопроса. Допустим, Азербайджан, Грузия, они подписали декларацию о правах человека и являются членами Парламентской ассамблеи Европы. Что это дает? Граждане, чьи права ущемляют, чьи права были незаконно нарушены, даже путем судебной системы, значит, граждане могли оспорить это, дополнительный шанс для того, чтобы отстоять свои права. Ну вот Ниязов, мы все говорили о том, что своеобразный, экстравагантный товарищ был. Он принимал вот такие решения, что когда надо, я буду участвовать, когда не надо, я не буду участвовать. Причем политика, то, что вот Алишер сказал и Атамурат сказал, о том, что не передавать ничего вообще, никаких сообщений, там, допустим, не только там отрицательного характера, там, землетрясение или конфликт чей-то, или наводнение, еще что-то, но и вообще не передавать международную ситуацию, чтобы не волновать туркменских людей. Проводилась просто политика одурманивания того, чтобы туркменский народ оставался в закрытом состоянии, лишить туркменских граждан мыслить, думать и анализировать. Вот это самая большая проблема на сегодняшний день. Спасибо. Hayda yine bir bellep geçecek zaten vatandaşlar umuman
menin düşüncem boyunca bir tarap döwletde, ýagny neytralny döwletde hiç bir döwlet çözüp giren hak, şol bir tarap döwletiň özem harby bloklarda ýa-da beýleki uruşlara tarap tutup gatnaşmagyna hiç hili hakkı yok. Hakykatdan bir tarap döwletlerde koşun gullugy diňe kontrakt esasında, ýagny aýlykçy edil büdjetden aýlyk tölenen ýaly şol nemelere aýlyk tölenmeli. Hani bir tarap döwlet bolsa diňe kontraktny slujba bolmaly, şertnamalayyn, o borçnamalayyn, o näme eskerler alınmaly, ýagny aýlyk tölenmeli, edil işçi alan ýaly. Emma o vatandaşlar, gürüňdeşligimizi dowam etdiýiz. Ýadyňyza düşse, Türkmenistanyň giminde şeýle sözler bardy. Bir tarap garaşsız toprağın nurdur diýip. Şu nurlu toprağın ýaşaýjylary, halky, ilaty güzeran görmek üçin, maşgala eklemek üçin yüz müňlerçe daşary ýurtlarda işläp ýör. Ýa-ni Alşeýrem bellep geçdi. Diýmek. Ene bir taraplygyň miweleri şo diýsek ýalňyşdan ýalňyşmars gerek diýip pikir etýän. Ondan başga da deňeşdirere beýleki bir tarap döwletler bar. Emma biz şol döwletleriň, ýagny bir tarap döwletleriň ilatynyň gazanç üçin, maşgala eklemek üçin daşary ýurtlara çykyp, o sergezdan bolup, dokumentsiz, kıyın ýagdaýda deportasyonly lagerlerde o kalıp ýören halkyny göremsek. Ya gördüňizmi? Şwýtsariýanyň bir raýatyny deportasyonly lagerde şu öz konsulstwasynyň ýa posolstwasynyň eýetçilik etmeýän halkyny gördüňizmi? Ya Awstriýanyň, ya Kambodjanyň. Ýok. Kynansak da o bir tarap döwletiň halky o daşary ýurtda maşgala eklemek üçin mejbur ýagdaýda. Ondan başga da it kıssany bit kıssar diýişýäli. O ýurdun içi ekonomiski krizis diýip o bir näme bolsa, betbakçylyk, kynçylyk bolsa, ýurtdaşynda gerekli talaba laýyk resminamalar bilen, ýagny dokumentler bilen döwlet özü döwlet derejesinde üpçün edip bilenak. Men öňki efirlerde da aýtdym, ýene de aýtdym, hatda uruş gidip duran Ukraina döwletiniň ilaty islendik bir watandaşy öz döwletine degişli olan daşary ýurtdaky konsulluk edaralaryndan pasportyny arkaýyn ýagdaýda alyp bilýän. Ünsürerim. Uruş gidip duran döwletde. Bizim döwletimiz käbir watandaşlarymyzyň aýdyşýaly asuda asman, parahatçylyk, uruş ýok. Üstesine garaşsız, üstesine bir tarap, biz bir tarap döwlet diýip o döşüni kakmana bilýärler. Bayramçylyk bellemäni bilýärler, ana biz bir taraplyk näme günümizdi. Ahani ilat alad etjek ýokmy? Bir tarap döwletiň hökümeti, bir taraplygyňyzy bir iş ýüzünde görkesin. Beýleki döwletler ýaly halkyna näl seretýän bolsa bir tarap döwletler. Şonuň ýaly seredin Türkmenistan hökümeti halkyňyza. Bir tarapdan o biz bir tarap döwlet diýip kursaňyza kaksaňyz, döşüňize ursaňyz, beýleki tarapdan deportasyonly lagerde Türkmen halky sergezdan bolup ýörese, bendilikde otursa, o nämesi bir tarap bolýar? Näil düşünmeli o bir taraplyga ýa bir nestandartny bir taraplyk has bir ütgeşik formadamy? Meniň pikirimçe şu standart deň bolmaly, neytralist demek neytralist. Emma bizim Türkmenistanyň bir taraplygy hiç haýsy tarapdan seretseň, haýsy rakursdan seredende de bir geň enaý täsir bolup görünýär. Türkmenistan hökümeti birazrak oýlanarsyňyz diýip umid etýän şu meselede. Söz sözlejek barmy? Bu arada şuna mı edip geçmeli? Bütün dünya Covid, o yer şarı Covid var deydi. Bütün dünyada Covid o keseli var deydi. Всего лишь iki yurt ayttı. Bizlerde даже aytmadı ya. Bizlerde yok diyen Северный Корея, который закрытый, который öz halkını угнетать edip azap verip yüreyen ova super kult lichности kuran devlet Северной Корея и Türkmenistan. Все. Вот это вот bizlerin neytralnostimiz ova. Şunkü gün ben давайте şu güne geçmeyin. Ben просто вспомню da bizler Dursultan Taganovu, men yine bir giden aktivistler Zarina Akhtyamova, men помню aeroportta adamların yatanlarını, yine şu yollara yapak vakti. Adamlar onlarca emez,
yüzlerce adam aeroportta zatta kafilde yattılar adamlar. Понимаете? Adamlar kafilde yattılar. Geçigide oturan bütün neytralni devletlerin будь то Şveytsariya, Avrupa'daki neytralni devletler hemmesi görü bütün dünya soruydu. Bular kaysı devletin vatandaşlar deyende Türkmenistan'ınki dediler. Понимаете? Вот bizlere nime verdi, bizlere нейтральность. Не вмешивайтесь, да, короче, никто не вмешивайтесь. Как хотим, как бы bizlere halkı adam derecesine koymayın. Ben fikrimce hayvan derecesine koyup istediğine tuttular. Не вмешивайтесь в внутреннюю политику der. Четко айтқан durduğumuz, то, что сейчас помню, я здесь записал, экзотические законы чикарадlar, и каждый чикаран законы это как бы против народа, halka karşı bize çıkardılar. Ezmek için, daha sıkı bağlama için, ağzını yapma için. И даже тот строй Ниязов koyu giden da o neytralite alandan sonra da o neytraliteti alandan sonra koyu giden stroyu до сих пор работает, да. Ben опять-таки же повторюсь, то, что Özbekistan bilen безвизовый режимы ayırdı ya, вот все, не надо нам dedi. Bugünkü gün atadan oğula geldi, aldı oğlayan Rus keyfine göre ayırdı Турция bilen безвизовый режимы, понимаете? И я bir говорю, любой çıkaran kararı это во вред. И нейтралитет bizlere на данный момент не помогает, kömek eden yok. Bizlere ez oturan и кроме этого всего, да, ben bilmem kim kanaka мнение de, çünkü gün bizlerin neytralitetimiz bizlere karşı işle oturan. Buyurun Atamurat. Söz var mı? Ахмед, может быть, скажешь свое мнение? Да, да. Смотрите, на данный момент есть 4 страны, которые имеют статус нейтралитета. Это Швейцария, Туркменистан, Австрия и Камбоджа. Туркменистан живет хуже всех. И права человека в Туркменистане хуже всех. То есть, можно считать, их нету. По идее, нейтралитет – это очень хороший статус. Он защищает страну от лишних проблем, делает ее более защищенной, как бы мирной. Но я считаю, что нейтралитет можно сравнить как с ножом, например, да? Дай нож повару, он приготовит еду. Дай нож убийце, он пойдет кого-то убьет, да? И вот можно сказать, что наше правительство этим уникальным статусом воспользовалось так, что все это обернулось против своего же народа. Они использовали нейтралитет против своего же народа. Я, например, скажу чисто от своего лица, с тех пор, как мы получили нейтралитет, жизнь Туркменистана с каждым годом все хуже и хуже. Я лично чисто от себя скажу, да, вижу только плохое. Да, скорее всего, это зависит от того, что у нас управление, правительство неправильное. Было бы правильное правительство, они использовали бы нейтралитет в пользу своего народа, в пользу своей страны. Но так получилось, что это все использовалось против народа, против нас. И, наверное, народ сам тоже в этом сильно виноват. То, что допускает это своим молчанием. Где, например, вот давайте просто сравним, да? Швейцария. Вы когда-нибудь видели, что швейцарцы куда-то ездили работать, нелегально находившись, скажем, в Турции, да, или даже в Америке, работали для того, чтобы заработать себе на жизнь и прокормить свою семью? Или же, например, австрийцы? Нет. А туркменистанцы, посмотрите. И про камбоджийцев я тоже не слышал такого особенно. Но туркменистанцы ездят за границу, находятся нелегально, чтобы прокормить себя и свою семью. Я считаю, что это позор. Позор нашему правительству, что привело свой народ в такое состояние.
У меня все. Alişer söz soruyor. Alişer dinleyiz. Ayda. Мен помню, да, качан это было, что нейтралитетті алғаннан соң, нана очыра дұраттық, по бір семьяға 2 буханка нанты или 3 буханкаты, да, не помню, что буханка нан, очыра дұраттық, и şu anda взрослый, мен поменьше был, да, взрослые адамlar gaplashatdilar. Nima uchun nana очыра duramız? В то время тоже бар şu gürünler. И bilasizlarmi qanaqa sluh bardı. Ha şu neytraliteti almak için bütün Türkmenistan resurslarını он заплатил, он verdi ona, короче, как бы типа взятка verdi, чтобы закрыть. Ну, сейчас потерпите, все будет нормально. Чуть-чуть потерпите, да? И bilasizlarmi? Вот это 90-е, да? Şu gün, это 2020, 19, 18, 20'ye hazıram субсидия oturduk da, понимаете? Hazıram все ограничено. Nan, un, hazır nima oldu? Hazır Ahmet sanadı da bir giden neytralni devletleri. Sen köp uzağa gittin, sen sivilize zada gittin de. Давай соседlardan alamız da. Давай от своих соседей возьмем. Узбекистан. Узбекистан'ı alanında по территории Türkmenistan больше, чем Узбекистан. По населению Узбекистан 36 milyon. Türkmenistan halkı dahut gel 6 milyon bolsun. 6 milyon de sonki statistikasını verdi 7 milyon. Bu yalan это 100%. 6 milyon gel это грубо мы сказали 6 milyon. Теперь по ресурсам. Что у нас? Bizler bütün dünyada, во всем мире bizler 4. yerde. На 4-м по газу. По запасам нефти bizler где-то или на 9-м, или на 7-м месте. Во всем мире. Россия, İran, şolardan soň da. Теперь, indi alıp görsen, смотри, bizler 6 milyon halkı, bize просто var лучше, чем Dubai'de yaşamalı. Лучше senin sanağın bütün вот эти нейтральные devletlerden bize лучше yaşamalı. Потому что нас очень mало. Понимаете? Şu gün bizleri Türkmenistan'ımızı, bizlerin vatanımızı neytralitet bilen dabeli ruçki getirdiler. Понимаете? Sergezdanlıkta yüretimiz. 100 binlerce, milyonlar bolup. И bunlar neytralitet bilen пользоваться edip azotlar. У каждого свое мнение, да? Я считаю, bizlere gerekmedi şu нейтралитет. Раз, если будем вот так жить. Man как народ, из народа. Я вот так говорю. Спасибо. Köp sağ ol Alişer. Meryem Gülgelnece söz soruyor. Ayda verin dinleyiz. Assalamu alaikum hemmenize. Hemmenizin bir taraf bayramınızı kutlayarım. İnanlar ki ben bir tarafı hiç istemem. Bir taraflık bu halkın ölümü dışarı yurtta kalmak mı? Bir taraflık aktivistlerin evlerine gidip kom kardeşlerini sorguya çekmek mi? Bir taraflık gelecek nesillerimizin 12 yıl okuyup ondan sonra askerlik yapmak mı? Bir taraflık 4 aydan aç halkımızın su yok, hiçbir şeysi yok. Bu mu bir taraflık? Ben onu düşünmedim. Bir tarafların sesimizi duymamazlık mı? İnanınlar ki ben bir taraflık istemem. Bana bir taraflık gelemez. Bir taraflık bizlere çok ezdi. Bir taraflık bizlere hiçbir şey vermedi. Sadece biz ezilip gel oturmamız. Halk şunu göre susup gel oturan. Haçanı aça biz ezilip yaşamalı. Haçanı açalı. Şimdi yine 15'inde ben 14. yıla gitti. Noyabrın 15'inde 14. yıla gitti. Ben kimsenin görmem. Bu mu bir taraflık? Ben perzentlerimin güllerini görmem. Doğallarımın ölenini görmem. Bu mu bir taraflık? Bu mu bizlerin bir taraflığımız? Susmak mı? Bir taraflık. Açlık mı bir taraflık? Yabancı ülkelerde ölümüz kalmak mı bir taraflık? Bir taraflık demek ne demek? Eziyet çekmeli mi biz? Ben bir taraflık istemiyorum. İnanınlar ki kim bana ne mediyse deyse ben bir taraflık istemem. Ben
doğalarıma telefon açtığım zaman ben yüzüme kapatıp senin yüzünden bize sorguya çekil oturumuz diye demek bilen bu bir taraflığı ben istemem. Benim oğlumu içeri alıp dövmek bile ben bu bir taraflık istemem. Benim suçumu nem ki benim oğlum benim doğan kardeşlerim çekmeli. Ben oğurluk etmedim ya elime silah alıp birini öldürmedim ya vatanıma bırzat etmedim. Benim sadece hak hukukumu soradım. Hak hukuku soramak bilen insan terörist olar mı? Bu mu bizim bir taraflığımız? Bu bir taraflık olmalı değil. Geçiresizler. Meryem apa Bırzat açacak. Siz eğer birini silah alıp öldürseniz hem sizin kardeşlerinize değmeklere hakkı yok. Hakkı yok. Hiçbir hukukta, hiçbir zakonda onun yani öyle bir zakon yok. Siz yana Ama bu tapal tradisyon yok. Birimiz birini öldürsek hem ne olsa olsun kardeşlerimize ya da yakınlarımıza zat deme hakları yok. Tüm böyle bizler hiç kili zakonla rüşat edemiz o. Haklarımızı talep ediyoruz. Tak что ben açacağım şu. Sonum bir taraflık diyende karan eğer şu bir taraflığı halktan sorap alan bolsaklar başkaça bolardı. Halka soramadılar. На самом деле men fikrimçe şunaka вопрослар обсуждаться edilmeli. Referandum olmalı ya da parlamentte bilmedim soruldu mu halka parlamentte обсуждаться edildi mi? Hiç kime sorulman bir taraflı alındı. Halka sorulmadı. Eğer şu halka sorulan bolsa, halkın öz karar veren bolsa da şonda halk öz gücünü bilirdi. Halk özünün hakkını bilirdi. Şu yani yağdaylarda halk karar veriyor. Halka sorulya, şu zatları bilirdi. Şonda ütköşükler bolardı. Yani halka sorulmadı, hiç açanam sorulmadı, hiç açanam halk dinlenilmedi. Öz başına özleri kararlar verdiler, zakonları ütkettiler. Şu an şu dereceye geldik. Halka mı sesini çıkarmadı. Şu yerde problemi. Осознанно edildi. O bir lakamı vardı. Sapar Murat Niyazov'un. Sapar Tilki der. Ama o выше эшелонda şunaka gepler bu. Sapar Tilki ditler. Bilesizler mi? Ben o şu zadı изучать edinçende это осознанно, чтобы поджать под себя весь народ. Понимаете? И görünler nime verdi bizlere? Ruhlama kitabını verdi. Ova. Это 90'lı Niyazov dövründe. Şu günkü güne ömrümün manısını verdi. Dinden polnu adamları çıkardılar. E, ben prosto aydım azvuçu da adam namazdan çıkanda politseyskiler gelip sen Ваххабизм деп alı gidip o arak koyup içirip понимаете? Вот что дало нам. И это все осознанно было сделано. И çünkü gün именно fundamentını koyu giden Niyazov'un diktaturasını kirpiçlerini öğretilen Berdi Muhamedovlar. Более изящно edip просто уже стена kaldırıldı. Üstüne şifrini bas oturttular на сегодняшний день, да? Вот просто gün можно по пальцам посчитать те, которые говорят свои мысли вслух, да, скажем так. TikTok platformasında, YouTube platformasında, Instagram platformasında. Ata Murat doğru aytdı. Benim birazak efirime geldi. Ben aytdım Türkmenistan'da yer titreme oldu. Nim için Türkmenistan havarları, vatan havarları nim için не передают şu havarları desem biz o da такой степени adamların kellesine singen, что bilesizler nime dedi? Блин, bu ne? Я не знаю, ben даже никак не мог там cevap verebilmedim o adama. Bizler neytralni Türkmenistan dedi. İmini şuna ayıttı Ata Murat. İmini bizler neytralni Türkmenistan dedi. Bizler içerideki zatları ne должны передавать dedi. Понимаете, вот это я не знаю, вот я считаю, то, что нейтралитет на данный момент он вредит. Özlem конкретно вредит. Buyur Ata Murat. Şu aydılanlardan o mani çıkarıp şutaydı.
Türkmenistan hökümetine yüzlenmek isteyen. Türkmenistan hökümeti. Yani kızıklandım. Google'a yazdım. Yine bir geze göz yetireyim deyip. Bir taraflık yani Rusçalab aydanlandı. Neutralitet. Şöyle neutralitetin hukukları. Военный bloklara koşulmazlık, uruş edip oturan haysı da olsa bir tarafı tutup şo yere saldat yani koşulu uğratmazlık, şoňa yarag satmak qadagan. Yani bir taraflığın beren hukuku şol. Emma biz häzirki şu gece gündüzde görüp oturanmız näme? Bir taraflık nämelere hukuk berýär dip halkyň näme düşünjesi var Türkmenistan hökümeti. İmit azık önümlerini payoga düzmek. Bir taraflı hukuk verenak, ama Türkmenistan hökümeti siz yola koydunuz. İnterneti dolu ýagdaýda kısmak, bir taraflı hukuk verýärmi şoňa? Yok, verenak. İş üçünçülüğünü, polunu nola getirmek, bir taraf devletde şoň ýaly amalaşdyrmana hukuk berilýärmi? Emine bir taraflyň funksiyasy barmy şoňa? Yok. Devletde dollar kursunu reklamy üçin bir baha goýup, aslında kara bazarı işletmek bir taraflı hukuk verýärmi? Hukuk verenak. Türkmenistan hökümeti şu zatlardan mani çıkararsınız deyip umid etdiyen. Efirimize Nur Muhammed Ağa koşuldu. Nur Muhammed Ağa hoş geldiniz. Siz hem öz pikirlerinizi aytsanız, temamız umuman aydlandı. Bir taraflık. Bir taraflık olanda niyeti, maksadı, getiriyen peydası, ziyanı şoları var da kızıklı görün verseniz dinleyesin. Sağ olun. Hemmeňize selamun aleykümler. O bir taraflık meselesi bir ülkeşik mesele. Ne için diýseniz, bu halk için hiç sat beren ok. Ýöne muny peýdalanjak bolup niýe soňdurjan bir taraflygy. Ne için diýseniz, bir taraflyga daýanyp özüni izolasiýa, dünýä Türkmenistany izolasiýa getirmek. Hemme nemelerden aýrylyp, birinji nowatda Seňgeden aýryldy, soň başga nemelerde goşulşanok. Ne için diýseniz, Niýazow käwri dälle hemme gurumalary, halkara gurumalary bolaýmasa o ýaly başa ýaly alan gurumalardan daşlaşmany öwürýärdi. Näme üçin diýseniz, köpçülikde özüni närahat duýýardy. Men näme üçin diýseniz bile işeşen soň oň ýagdaýyny bilýän. Käwir Orta Aziýa döwletden ýollaşlary bolup ýa türk dili döwletden ýöne bolanna gatnaşanna özüni bir şeýle bir diskomfort duýýardy, bir türlü özüni rahat duýanokdy. Şoň üçin ol bir ýankaýçym ýaly döwleti izolier etmek üçin diňe özi şo ýerde hoçoýun bolup hiç kim oňa hiç görkezme bermesin, şu öňkü Kremliň berenem ýeterlik diýip şoň ýaly pikir bilen dörejen zady. Şoň üçin bir taraplyk diňen şuma halky ondan soňky gelen prezidentler, Berdimuhamedowler, İlkay Hagaty dinlemogly, bularam şoňa daýanyp öz üçin peýdali ýerlerde ýanky diňe nablüdatel hökümine goşulýarlar. Eýleki ýagdaýlarda da özüni gapdalla bir tarap. Meselem onuň ýygnaklaryna da bir topor meseleler seredilenine. Soňky meselem bir dünýä belli mesele, Ukraina meselesi. Şo barada nemeler kararlar çıkarılanına oňa Türkmenistan goşulşanogum, gatnaşanogum, sesem berenok. Näme üçin diýseniz, ýanky bir taraplygyny bilen öz üçin şeýirme döredip, şeýdip bir gapdallaga alan bolýar. Ne sizinki ne bizinki diýen ýaly. Şo ýaly bir nähili diýsem, tilkiýallar ýanky bir seriöz meselelerden gaçyp ýören döwlet ýolbaşçylary. Ne tarap, ýanky bir taraplygyň, bitirälitiň döwlet ýolbaşçylary üçin berýän peýdasy. Diňe şo peýdasyny görjek bolup edilen zat. Halka näme berýär? Hiç bereno. O bir taraplyk bolan bilen eýleki döwletliň bir topar meselelere goşuşmasyzy, ýanky iň bolmana insan haklary barady, şu mahal bir eýleki döwletlerin bir kän goşuşyp duran Türkmenistan. Näme üçin diýseniz, bu ýerde başga mesele ortaga çykýar. Geopolitik hem ekonomik meseleler. Näme üçin diýseniz, ýanky Ortasyýadan gazy ýokmy Ýewropa,
Türkmenistan'a gazken hem zaten göz yumup halkın insan haklarının depkilenyenine de göz yumup Türkmenistan'ın gazını almak var kuyuları, fikirleri. Yandan yankı geopolitiki Türkmenistan'ın yankı Sovyetler Sovyeti'nin bir respublikası hazır bir taraf olan da şol yankı Orsiyetten Kitay'dan koformak, ayırmak, denge gün vasara boyuna girmek. Ne şu meseleler yankı Türkmenistan özünü koruyacak olup şuraya realiyadaydan yankı bir taraflığa boyun yankı boyuna gelirler. Şoňulen bir özünü koruyacak bolýarlar. Şoň üçin halka hakykatdan hem näme bir taraplyk. Keşatlarını şu bir taraplyk bolunna da bolmanna da halk üçin hiç bir peyzajım yok. Ziyanı var. Ziyanı yankı aýdylýan sözlerin hemmesi şu özünü izole etmek, yankı bir sopor problemli meselelerden, Türkmenistan üçin problemli meselelerden özünü yankı bir taraplyga nemeden bolup sevk edip aptalladırmak, yani halk şonunun özüne ziyan çekiyor. Näme üçin diýseniz, bir topar meselelerde halka bolajak peydaly bolanyny yurttaşyndan şonun ýa-ni neutralitete öýlerini nemedip bizim statymyzyny neutralitet diýip şondan ýüze urýarlar. Näme iň bolmanyna ýa-ni deprem bolsa ýa-ni Lewap vilayatyna bolan TBG tarapyndan bir topar ýa-ni adamlar helak çekdiler. Ya bolmasa koronavirüs meselesinde. Bu zatlaryň hemmesinden Türkmenistan gizli saklap, o arada hiç bir ne içki habarda ne dışkı habarda habar veren o. Şu da özümüz böyle bir taraf devlet bolamızdan için bizde bir taatlık bolanok diyen neme fikrim değil hakikat sonra şeyle edip korkacak olaylar devleti. Sen bir taraf bolanın olan neme tebigat seni sen devletinden kaptalına geçeyemi. Ol hem devletleri koronavirüs olsa sen nehli izolasyada bolanda da yeriye geliyor sana. Sen yani men doğrudan senin menin batnaşmamdan öňki aýdylan sözleri eşitmedim. Näme aýdylanny bilemok, ýöne umumy soň eşitlenilem marazyda goşulýan hakykatdan hem bir taraplyk Türkmenistana halkyna hiç bir peýda beremok. O vatandaşlar, bugün 11. dekabr bellep geçişimiz ýaly, aýdyşymyz ýaly ertir bir taraplyk bayramy. Ýene bir gezek, o çyn ýürekden bir taraplyk bayramymyz bilen gutlaýar. Umuman şul aýdylan sözlerden bir taraplyk umuman näme diýmek maksady, näme niýeti, näme maksatda ulanylýar, göz ýetirensiňiz. Sade dilde aýdanda ýa Alişer Sakatyň aňyrsynda aýlan öňünde zanaveska dur. Perde diýili, tül, zanaveska, ştor, jaluz, umuman maksady daşardan içerideki bolu oturan zat görünmesin diye. Yani bir taraflıgan edil şoma sinonim gelip dur. Çünkü örtülen perde Nur Muhammed Ağa doğru belirlep geçti. İzolyasiya üçün amala aşırılıyor. Bu bir taraflık. Yurdun içinde eden ettilik bolu vermeli, daşarı yurtlular. Beylek nemeler, nemeden de pretenziya görkezende biz bir taraflı öyle, bize koşulman diymek için edil şu zanaveska bir taraflı öyle. Çünkü neticeye geldik. Umuman aydılanda vatandaşlar şu bir taraplığın peydası halk üçün bähbitlimi ya da hökümet üçün bähbitlimi şu aydylan gurrunlardan doğru netice çıkararsınız deyip umid etýärin. Öyle vatandaşlar indiki efirlerde görüşýänçek sağ olun. Yine bir gezek bayramınız kutlu olsun. Fikirlerinizi komentariyalarda yazın. Gelecekte nähli temaları absurdat etmeli olsa, ortalık maslahatlaşmalı olsa komentariyalarda yazın. Biz hukman suratdı. Şol meseleler boyunca Zoom ýygnançyklaryny gurulap, sizin dikkatinize ýetireriz. Üns bereniniz için köp sağ olun.